Inni Ybraýym ýazmyradypdan sonra ýaz. Ybraýym, iň täze ýerine ýetiren aýdymyň biziň şonky dördüňji şertimiz boýunça iň täze aýdymlary ýerine ýetirmeli. Iň täze aýdymyň haýsy aýdym? Geçede aýdym doktor nesi gepesi getirdik. Karagölleriň diýip Türkmenistanyň halk artisti ene Öwedgelenowdan dinledim. Halipa artistimiz Öwedgelenowdan dinlediňiz. Şonum täzeden ýerine ýetirdiňiz. Onu dinleň diýin jalan. Iň täze aýdymlar bilen Ybraýym ýazmyradyk. Dowam edýär. Fakalov 30 ýyldan gowrak wagt bäri her bir zenany owadan görmäge mümkinçilik berýän zergärçilik brendidir.